Türkmenistanyň Daşoğuz vilayetinde ýene-de duzly tozan ýagýar. Ýöne ozalky ýaly güýçli däl, diýip Azatlygyň yerli çeşmesi 18-nji iýulda habar berdi. Aýdylmagyna görä duzly tozan günüň birinji ýarymynda saat 11:30 töwereginde ýagyp başlapdyr. Häzir saat 4-de golaýlady. Emma duzly tozanyň ýagmagy dowam edýär, diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle-de ol tozanyň 20-nji maýdaky ýaly güýçli däldigini, häzir 250 metr çemesi ağırlygy görse bolýandygyny habar berdi. Daşoğuzda may aýynyň aýagynda turan çal tupan 20-nji maýda gije saat 2-lerde sekundda 20 metr tezlikdäki ýeli bilen başlanyp bir günden 28-nji maýa geçirilýän gije Aşgabatda barıp ýetdi. Ýurdun paýtagtyny gursap alan çal duman tutuş bir gün saklandy we 29-njy maýda hem howa dolu durulanyp bilmedi. Yerli tinçiler 1970-80-nji ýyllarda Aşgabady bir näçedik tarymtyl tozanyň gursap alandygyny, emma häzirki çal tupanyň bu golaýda ilkinji gezek bolýandygyny aýdarlar. Türkmen mediýasy may aýynda bolan tebii hadise barada hiç bir düşündürüş bermedi. Azatlygyň çeşmeleri duzly tupanyň ikrançylygy we maldarçylygy uly ziýan ýitirendigini habar berdiler. Emma ýurt ýapyk bolan soň ol aýdylýan ziýanyň möçberlerini anyklamak başartmady.